Hemmeňize salam, men Ataş Mehmedov. Oseket video kursumyň 8-sinde hoş gördük. Bugün siz bilen circle çizme usullaryny görürüz. Şar, töwerek, tukmaçyny nähili atlanylmaly otağız. Şu ýerde görüşüňiz ýaly circle ikonu ba düğmesi we onuň aşagyny görüşüňiz ýaly center radius, center diameter, 2 point, 3 point, tan radius, tan görünüşli töwerek çizmeň dürli yerlerde gawatlaşyp bilinjek ýagdaýlara göre uğurlary bar. Birinjisi gyýtga ýoly C bolan circle görünüşi şu ýerde görüşüňiz ýaly center and radius. Esenlik nokosy saýlap radiusyny berip şary töwerek çizip bilýär. Meselem 100lik bir radiusy 100 bolan şar çizdim töwerek. Delete bozdum. İkinci center diameter. Bu yerde birinci görünüşde sezilen radius verdik. Bu yerde boyunu bermeli bolýar. Merkezinden geçen merkez çizgisynyň uzaklygyny. Şu yerden taýlap, meselem edilýän çizgimizin meňdeşini çizmek isesek, biz bu yerde diameterini 200 bermeli bolýar. Şu yerde ýene görkezsem size. Yaratdım satsam. Yok. 1 minut. Radius dedim. Geldim. Şuradan ölçü aldım. Şöyle geldim ve radiusu 100 olan çizgi isteyen. Meňdeş ölçülerde. Geldim. Delete bozdum. Üçüncü görünüş 2 point ve 3 point bir bilen nokot tapawuty bilen tapawutlanýar. İki nokotdan töwerek çizmem berýär. İlkiden line'e gelip mysal etdirmek üçin enter 500 enter diýdim. Şunu 550 200 bolup biler. 200'lik bir offsetledim. Şu yerden men iki nokotdan çizgi diýen ýagdaýymda birinji nokodum we ikinji nokodum çizgi saýlap şu yerden töwerek çizip bilýän. Muny offset temet başlan. Fill temet diye. Enter diýip şu iki çizgini saýlan ýagdaýymda şu ýerde hem çizgini hatda ursa ýaý görüp bilýär. Edil şonuň ýaly iki çizginiň arasyny bilýän ýagdaýymyzda şu yerden bir center radius bilen bilýär. Näçelik 200'lik bir offsetläpdik. Yarım ölçüne ýarpy näçe olur? 100 diýip şu ýere gelen ýagdaýymyzda we soň enter diýip şu çizgini trimlen ýagdaýymyzda edil şonuň ýaly çizgini alýar. Geldim delete bozdum. Ýa-da bozmaýyn. Diňe şu ýaý bozaýyn. Şeýlerek çekdim we şu yerden näçerek ya da senlik bir nokada şeýlerek çyzyň. 3 point 3 nokody saýlap 3 nokotdan 3 nokody kesip geçýän 3 nokodyň üstünden 3 nokoda hem deýik geçýän töwerekler çizmamda ýaraýar. Görüşüňiz ýaly. Delete bozdum. Tan radius şeylerek size görkezeyim. Aslında şunu delete bozdum. Tan radius tan sözü tangentdan gelýär. Tangentdan türkmençesi doğru bir terjime bolýarmy bilemok ýöne deýik geçmek diýip size düşündirip bilen. 1 minut. Ya da başgarak çizgide size görkezeyim. Ha source circle'larda görkezeyim. Şöyle bir çizdim, yeni geldim. Şöyle yeni diyelim. Çizdim. Şu yerde tan radius'ta şu töwerege ve şu töwerege degýän
ve radyosu 150 diyeyin. 150'lik bir çadıgı çadı. Aslında şular ýalak bir ýagdaý bar. Bu bize filtr hem etýär. Bir minut. Has. Doğru düşünmem için şöyle dirimledim. Şu ýagdaý, meselem, şu çadyga deg biziň şu töwerege beren buyrugumuz şu çadyga şu töwerege hem deg, şu töwerege hem deg we radiosun 150'lik bolsun diýdik. Muna aslında filtr hem etýär. Enter, enter deyip men 150 enter deyip şolaki çadygyny taýlan ýagdaýymda görşüňiz ýaly şo çadygynyň edilmeňdeşini edýär. Tan radiusun filtr edip bilmeýän ýeketäk kur iş bar. Ol hem daşdan daşa bir tan radiusly bir çadygy. Meselem filtr bilen şuna kodu kesip geçen, şuna kodun üstünden geçen, şuna kodun üstünden geçen senlik kur çadygyny çat bilen dok. Meselem size misal getireyim. Tan radius diýdim. Şuna kod sayladım. Şuna kod sayladım. Ve radyosu näçe bolmaly diýen 500 diýdim. 500 diýen ýagdaýymda görşüňiz ýaly şuna kodu ve şuna kodu. Elbette men bärde radyosu bereniň sebäpli şuna kodu kesip geçenok ýa-da şuna kodu kesip geçip bilenok özüniň ikisine hem degmek üçin radyosuny ýa beren ölçegine göre şeylerak bir çadyga emele getirýär. Geldim, delete bozdum. Tan size düşünürsem ilk şöyle kur circle çadygy düşündirmek üçin. Bu hem tan deg diýen ýaly terjime edip bolýar. Şol 3 töwere hem degýän çadygylary bize çadmana kömek etdi. Görşüňiz ýaly töwere çadma fonksiýalary, görnüşleri şeylerak. İnniki videolarımızda görüşýänçek, hemmäňize hoş sag bolun.